Esselamu Aleyküm aziz ildeşler. Esselamu Aleyküm Aydın. Bugün biz vacip bir mesele bilen karşınıza geçtik. Aydın. Aleykümselam kemiğine. Salam vatandaşlar. Bugünkü temamız Bugünkü temamız vatandaşlık borçlarımız. Yani Täze Türkmenistan'dan ön bilmemiz gerekli olan vatandaşlık borçlarımız. Bu arada şu zatları bilmeyen Täze Türkmenistan kurulsa da peydası bolmacağı belli olupdur. Önkü köhne Türkmenistan'da edilmeyen zatlar ve bütün dünyada o kanunun, konstitusiyanın güçlü olan yurtlarında işleyen, edilen zatlar bolandığı için zatların hemmesine cikmecik sizin bilen güründeşlik edip geçmeyi makul gördük. Biz bunu slide şeklinde hem ekranda da görkezeriz hem sizin bilen hem karşılıklı yazıyan sorularınız ya da fikirlerinizi okuşturup geçeriz yani. Ben hazır birinci demeni verecek şu taya. Birinci slide'ımızı. birinci şu kemiğine vatandaşlık borcu neyme şonam düşündürüp geçeli. Neyemelerden ibaret şu zat. Yani vatandaşlık borcu diyende. Onun iki görünüşü var. Yani vatandaşlık borcunun biri yazılı, birem yazılmadık borçlar değil ya da. Şimdi ikisi anı olmanın sebebim birinde misal için yazılı olan borçlarımızda ya da vatandaşın borcu yazılan olsa şu borç kanun tarafından yerine getirilmedik adayında ceza veriliyor da kanun tarafından ceza veriliyor. İkincisi yazılmadık vatandaşlık borçları vardır. Yazılmadık vatandaşlık borçlarına da kanun ceza vermeye. Sen o borçları yerine getirsen böyle, getirmesen böyle. Yöne yerine getirmedik adayında sonra yine sen ceza alayan, oğlum neli ceza durmuşun öz ceza veriyor. Ona hiç hili näme de yoktur. Yani ne diysem şu yazılı borçlarda misal için yerine getirmedik adayında sen şuna gerekli bir näme görkezip bilsen geçerli bir sebebin olsa şunu yerine getirmenden hakkında sene hiç hili ceza vermeyen biler kanun. Yöne beylek yazılmadık kanunlarda ya da yazılmadık borçlarımızda sen yerine getirmedik adayında on sebebi bolsun bolmasın sen şoň cezasını alýan sebebi wagt ceza berýär berdi. Ne şu wagtyň ceza beren üçin hem şolary kanunda zatda yazmaýarlar sebebi gerek däl. Şonsuzam işleýär. Onu entek nämede de gepleşiň dowamında da aýdyp geçeriz bir näçe gezek näli işleýär näli hereket edýär we soňuçlary nämeler bolup bilýär şu vatandaşlyk borçlarymyzy yerine getirmedik ýagdaýymyzda. Yani kıskaça edeli işlerin ya da etmediği işlerin, edilmedik işlerin neticesi olup durmuşumuzda karşımıza çıkıyor da. Yine şu tayda ekranlarımızda vatandaşın vatandaşlık borçları deyip bar sonum vatandaşın vatandaşlık jogapkärçilikleri var. İkisi ayrı bir zatlardır. Borçlar öňde gelýändir. Meselem kanunlara boyun bolmak diye. Salyk ve bergileri tölemek, vatanı goramak, kaziýet bilen hyzmatdaşlyk diye iň esasy bir üýtgeşik belki bizim garşylaşmadığımız, eşitmediğimiz bir näme. Ona ýoş-ýoşdan gürleşeriz. Ine kanunlara boyun bolmak diye aýdym. Kanunlar birinci nowatda şu kanunun nämedigini öwrenip ýa-da aýdyp geçeldi. Kanunlara boyun olmak demek kanunlar her bir yerin misal için sen bir okuwa giren wagtyň okuwyň kanunlary vardır. Ya da bir işe giren wagtyň iş yerinin kanunları vardır. Döwletiň içinde de konstitusiýa var, konstitusiýon kanunları var. O kanunları näme üçin ýene kanunlar sen şoňa näme üçin boyun eýmeli sebebi o kanunlar köpçüligiň aýdan sözleri ýa da köpçüligiň isleýän zatlary bolandygy üçin sen şoňa boyun eýmek mejburiýetindesin kanunlara. Ine köp yerde yankı demokratiya men isleýän zadyma aýtjak, isleýän zadyma etjek diýilýän sözler var, düşünjeler var da. Demokratiýany şoň ýaly bir zat gözüňe getirýär. Oň ýaly bir zat bolanda hem haus bolýar. Hiç hili demokratiýa däldir o taýda. Demokratiýa bolanda da ine şu kanunlara boyun bolmak diýen bir näme var da, borcumuz var. Her bir vatandaşyň borcu. Sebebi şu kanunlara boyun bolmak şol bir wagtyň özünde de birege bolan ýanky syla hormaty da görkezýändir vatandaşlar.
ol elbette sen bir näme var şu wagt kitabın ady adyma düşünük bir kitapda da yazýar da şu hakynda hiçbir adam diye öz başdak bir ada däldir. Her bir adam nämenin bir kontinentiň bir bölegidir, bir parçasıdır diye de. Edil şoň ýaly jemgyýetiň içinde ýaşaýan her bir adam şu kanunlara boyun bolmaly. Näme üçin sebäbi senem şol jemgyýetiň bir bölegi, öz başdak hiç kim ýa-da hiçbir adam ýokdur. Kanunlara boyun bolmak barada men aýdyp biljeğim şular. Ama kanunlar haçan yüze çıkıyor şu cemiyetçilik ýaşaýşynda yüze çıkıyor da ýeke özüň bolýan bolsaň kanun gerek däl de. O kanun şu başkaları bilen bilelikde iş eden wagtyň ýa-da şoňa benzeş ara gatnaşyklar bolan ýagdaýynda yüze çykyp biljek näsazlyklar ýa-da ýalňyşlyklary düzeltmek üçin ýa-da öňüne geçmek üçin o taýýarlanan nemedir de ýani yazgılı şekilde koyulan şertler. Bu yılların, asırların tecrübesi bilen çıkandır ildeşler. Kanun birden-bire çıkan däldir. Yani bizim şansımıza, Türkmenlerin şansına o tecrübe edip bileceğimiz, alıp bileceğimiz misallar var. Bizim daşımızdaki yurtlarda. Şonun için o kıyın bolmaýar. Sen bize kalsa kanunu yazıp döredip demediýänçek o Türkmen cemiyeti yitip yoğun bolup giderdi. Şonun ýaly ve salgyt ve bergiler tölemek diye o salgyt ve bergiyi tölemek vatandaşın vatandaşlık borçlarındandır diye. Ya Elbette. yani bir salgyt ve bergiyi almayan olsa onda bir merkezi bir Yankı kuruluşun yokluğu manisine gelýär da onu sen has gowy bilýän. Aýdym. o. Yok, salgyt bilen bergi aslında bir investisiýa bir görnüşüdür. Yatırımın bir görnüşüdür vatandaşlar salgytym. Onu bir başka hili düşünmek hukmanda ve şu salgytlaryň netijesinde umumy şu döwletiň içindäki ösüşler yani bir yatırımlar şu salgytyň netijesinde edilýär da. Ine sen işini gowy etmek üçin tölen salgytyň bilen belki sen siýazyňy güýçlendirip bilerler. Yol guruluşlaryny güýçlendirip bilerler. Has ýokary hilli, mysal üçin gyşda aýdaly şolar buz näme tutmayan ýollar ýasamak, ýene şo sen salgytyň bilen edilýän zatlar. Salgytyň hemmesem salgyt tölemek näme üçin borjumuz sebäbi salgytlaryň hemmesem izna saňa gelýär. Özem doğru bir şekilde ulanılıp sana gelýär. Mysal bir adam salgyt tölemen ona yol yapdyýsaň 1 metr ýerini yapar galany şoňaly galar. Ine şoň üçin hem yani salgytlar, bergiler umumy nämenin jemgyýetiň ýa-da tutuş şol ýurdun, şol döwletiň gowy ýaşamagyny göz öňünde tutulup edilýän işlerde harcalýar da salgytlaryň. Bir böyle her bir adama yine iznine gaýdyp gelýän zatlardır olar. Yani neme de salgytlar aslında mesela bir hava şäherden beýlek şähere yol edilmeli ýa-da şäheriň içindäki öz ýolu oňarylmaly, bejerilmeli ýa-da indi şonu etmek üçin aslında adamlar ýaşaýar şo taýdaky adamlaryň puluny edilmeli. O pulam nädip edilýär? Şol wagt toplanmaýar, öňünden toplanyp durýar da döwletiň hazynesinde ýani salgylar we bergiler bilen. Şondan alınıp gerekli yerlere ulanýar. Meselem döwlet okuw yerleri, döwlet hastahanalary ýa-da döwlete ýa-da yerli häkimiýete değişli olan ýollar ýa-da aýdym aýşýaly. Şonuň ýaly yerlerde ulanýar ýa-da meselem iň bärkisi bir yerli häkimiýet bir konsert ýa-da şoňa benzeş bir zat berjek bolsa da ýene şol adamlardan toplanylan salgytlar we bergilerden ulanylýar. Şol nämäniň tölegi şo zatlaryň. Indi kän uzak gitmäke şu taýda bir kommentariýanam okap geçeýin. Aýjahan Bulut iýleşmiş ýazýar, siýasata goşulmaýanlar vatandaşlyk borjuny ýerine ýetirmez diýär. Yani ýerine ýetirmeýändir diýip aýdýar. Murat Rezzak iýleşmiş ýazýar, kanunlara boyun bolmakdan beter hakkımız talep edilen ok ýa-da ettirilen ok diýär. Doğru yani häzirki Türkmenistanda edil şonuň ýaly. Ýöne biz bu taýda täze Türkmenistan üçin gürleşýäs yani täze Türkmenistanda şu zatlar hökmen suratda yerine ýetirilmeli. Bu entek ýönekey bir nemesi. Bunu hasam çylşyrymlaşdyrgan bolar. Yani ýönekey bolsun.
başlanış için deyip edildi. O son devlet diyen bir iyileşimiz yazıya. Uf siz hem dine salgıt deyip adamları neme diýäňiz diye korkuzyağınız diyen manida veriyor. Yani aydın ama etti salgıt. O investisiyadır ya. Yani has efektiv ol ya şol. Şonun Tamam, için. yenen bir zat var vatandaşlar. Salgıttan korkan olsan onda kazanma. Yani kazanyan olsan salgıt töleyen de. Kazanmasan hiç kimsenden salgıt alan o var. Bergi näme edilip biliner, alınıp biliner. Yani salgıt diýilýän zat yankı köp kazansan köp salgıt verersin. Kazanmasan hiç kazanmasan salgıt almarsın. Ya da işsiz otursan, işsiz kalsan şu salgıt verilen pulundan sana aylık tölenir. Yine salgıtın nämesi. Umumu cemiyet üçün edilýän iş bu. Ha. Aydaly sen işini ýitirdin, 5 ay işsiz kaldın, iş yok. Ýöne şu salgyt töleýänlerden, şolaň tölen salgytyndan sana belli bir hak her ay aýrylýar ýa-ni şol sistema tarapyndan ve sen hiç kile salgyt tölemeýän şoň ýaly işsiz otursan aýdaly. Berde diňe kazanyp kazanmamak arasyndaky näme o? Hava, onsoň işsiz galan ýagdaýyňyzda şu tölen bergilerinizi izin alýaňyz aslında mesela. İşsizlik aýlygy diýilýär, ol pul howadan gelen o. O şu özüňiziň tölen bergileriniz ýa-da başgalaryň tölen bergileri bilen işsizlik aýlygy tölenýär, işsiz galan ýagdaýyňyzda. Ýa-da vatandaşlar şu bağışla kemine. Daşary ýurtlarda ene köpeğinizde yani komentaryalarda görýärsiz, daşary ýurtda ene adamlar işlemese de aýlyk alýar ýa-da ene pensiýasy şoň ýaly Türkmenistandakydan 10 eken pensiýa alýarlar, çagalar şoň ýaly pul alýarlar, Türkmenistanda näme üçin ýok diýäňiz. Daşary ýurtda şolar alýan bolsa, birileri şo salgyty töleýänligi üçin alýar şolar. Olary daşary ýurtda hiç bir hökümet olara pul beren ok. Ama salgyt sistemasy işleýär. Şoň üçin şolara hemmesine şol deň derejede paýlap berip bilýär-de, ýani salgytlaryň belli bir möçberini şo sosial nämelere paýlanýar. Şoň ýaly işsiz galanlar bolsun, ine maýyplar diýdi, ondan soň beýlik pensiýa ýaşyna çykyp pensionerler bolsun, şolaň pulu, çagalan pulu, stipendiýalar, beýleki kömekler, adamlar edilýän kömekler şo salgytlardan edilýändir. Türkmenistanda da şoň üçin şo salgyt sistemasyny dogry bir efektiv şekilde gurmaly bolar. Eger şu zatlar isleýän bolsa. Onda hem kim işlemen ýörer diýär. Georgi diyen bir iyileşimiz yazıyor. İşlemen ona şunu ýaly düşündireýin. İşsizlik aýlygy diýilen zat vardır. İşsizlik aýlygy näme barda? Consumer Price Index näme bolýar? Yani şoňa göre siz sarp edici näme bahasy bolýarmy näme? işsiz kalsanız yine bir adamın ayda harc edilecek pulu hesaplanýar. Onu hemme döwletde de bar. Türkmenistanda belki yoktur. Onam statistika nämesi hasaplaýar. Bir adam aylyk näçe sarp edýär? Mysal üçin $100 ayda, ýani hiç geli bir canlygy alyp bilmek üçin, şu ýyp içip ýaşap kwartirasynyň pulunu berip bilmek üçin bir ayda harjajak pul hasaplanyp size şo pul berilýär. O taýda işsiz kalsam men maşinalaryň, jaýalaryň ýaly düşünje bolup bilmeýär-de. Diňe ýyp içjäň bar, elektrigiň, suwuň, ýa-ni gazyň şolary töläp bilýär. Şonu üpçin edip bilýär-de. O zat adam işsiz goýmaýar, beýleki ýene goňşuň işläp otyr ol maşina aly, jaýalda ösüp barýar, sen soň işsiz oturup bilermiň? Diňe şoňa razy bolup, ýa-ni berilýän bir azjyk pula o pul hemme zady üpçin edýär diýilýän ýeri ýok. Diňe sizin şo owurluk etmezlik üçin adamlaryň owurluk etmesin ýa-da başga işlere baş goşmasyn diýilip, ýöne şo jemgyýeti sagdyn saklamak üçin şo kömekler edilýär-de. Yine mesela Avustriyada Maria Delavite iyileşimiz yazıyor. 43-45% aylıktan o berigi alınıyor diye. Şonça alınıyor mu? Ya da yanlış mı düşündüm ben buna? O 45% mümkün değil aylıktan. Yani köplenç 15, 20, 22 şonun yadak gidiyor da. Belki bir zadını yanlış okudum ben. Yine şonun ýaly nemeler var. Yine üçüncü bu taýdak bizim yazan nemelerimizden vatany goramak diýip bar. O vatandaşyň vatandaşlyk borçlarından üçüncüsü vatany goramak. Ya eğer ünüs berýän bolsaňyz şu taýda hemme şu yazılan borçlar hemmesi meydana gelen wagtda bir döwleti döredýär.
Yani bir devletin sütünleridir bu yani. Kanunlara boyun eğmek demek yani kanunları bardır demek. Konstitusiyası ya da o konstitusyanı e, tamamlayan kanunlar geliyor. O salgıt bergi, o son vatanı korumak, o vatanı korumak bizim hükmen suratda dememizdir yani. Borcumuzdur. Hatta mesela İsrail'de ayallarım vatan koruyor yani. Şonun ýaly şertleri bolan ýurtlarym bar. Men şonun ýaly yani nemeden neme ütkeýär ýurtdan ýurda köplenç saylap alýarlar. Mesela vatan goramak üçin. Köp ýurtda hemmesini alýar. Ýaşy gelenleriň ýaş aralygy şoň ýaly nemesi bar. Ýöne şu hökmen suratda näme bolsa bolsun şu gulluğa ýa-da näme almagyň şerti ýöne şu vatan goralmaly diýär. Iň dogrusy haýsy bolsa şol döwlet üçin, ýurt üçin. Yankı nämelerin içinde de kemine şu bergilerin içinde de vatanı korumak için bergi vardır. Şu bergini töleýärler. Ha. Yani Hı hı. olamayam hem sen bergileri tölemek borcun içinde şu bir vatan özünde de vatanı korumak olmalı. Bilese käbir ýurtlarda ýine professional armiýasy bar da olar aýlyk bilen ýagny saldatlary aýlykly esker. Näme ýok, prizivnik ýok bizdäki ýaly. Yani çağırış bilen alan oklarda şonu profesional nämeleri ulanýarlar. Şolara da beýleki adamlar nalogda aýdaly belli bir nämesini şoňa aýyrýarlar. Ýani watany goramak diýen borçny ýerine ýetirýär şo taýda. Adamam. Watany goramakda ýene şu adam aýdyp geçen goral eger goramasaň watanyňy däl islendik bir zadyň goramaýan bolsaň sen elinden gidýändir. Hemme zat men pikirimçe bir zat eger sen menki diýen bolsaň şonu goramak borjun vardır. Şo mecbursun sen şoňa. Islendik zatda ýene ýöne bir ayakkabını şu köçede çıkarıp koy. 5 minutdan sonra şey yoktur. Alıp giderler sana. Çıkarlar. Sen onu korumadın. Ayakkabını koruyan aynı yanında öyalık giyirken yerine koyan getirip yani kapının iç tarafında. Şondan koruyan sen. Vatanım edil şon ýaly indi bağışsan bir beren hemen misalım belki yerine düşmedi ýöne vatanım eger korulmasa vatanı korap biljek ama prezident ya başkası değil. Vatandaş vatanını korap bilir. Allah. Golden Eagle diýen ýeldeşimiz ýazýar. Watany nädip goramaly? Ýalaňaç el bilenme diýär. Hiç zat ýok diýär. Ýa düşündim bu näme-de. Ya ýeldeşler bu häzirki Türkmenistan üçin däl, ýani bu zatlaryň hemmesi häzir eger şu zatlary gürleşilýän bolsa, bu zatlar bolmasdy. Täze Türkmenistan üçin eger üns beren bolsaňyz, o täze Türkmenistany ente gurulmayan bilinmeli zatlar, gurulandan soň edilmeli zatlar bular. Şonun ýaly ine näme geçär ýaly kazyet bilen hyzmatdaşlyk diýär. O aýdym bu näme o kazyet bilen o adamlar watandaşlar näde hyzmatdaşlyk edýär. Barmy bunyň ýaly zat diýip sorajak adamlar bar hazır içimizde. Kazyet bilen hyzmatdaşlyk indi şu an Türkmenistandan ýaly zat ýok. No. Sebäbi Türkmenistan üçin gurrun edýäs biz şu wagtda. Kaziyetin nämedigini hatta bilýänem ýokdur şu taýda. Ýöne kaziyet bilen hyzmatdaşlyk watandaşlar bulam näme üçin borç? Ne ýani kinolarda zatda görýänsiňiz belki yalan näme vermek, näme görkezme diýilýär. Yalan görkezme vermek ýene näme şoň ýaly zatlar cezalandyrýandyr diýip aýtýarlar şu taýda da. Bu kaziyet bilen hyzmatdaşlygam edil şo näme gelýär-de. Sen şo kaziyet bilen islendik bir işde bolsun, hyzmatdaşlyk etmek borçlusun. Sen şoňa boyun gaçyryp bilmeýän. Ya da kaziyetine sen üst başyňy gözden geçirecek, gözleyecek de üstünde bir zat barmy ýokmy? Sen şonda şolara garşy gelip bilmeýän diýmek. Yani şo bilen hyzmatdaşlyk diýmek, sen şoňa hyzmatdaşlyk etmeli. Hökmany suratda olan o her bir watandaşyň borjydyr. Bulam ýanky dogruýyny ortağa çykarmak men pikirimçe. Ýalany, dogruny aýyl-saýyl etmek üçin edilýän bir näme. Sebäbi bu ve şunu kanuna girkizilýär ýa-da kanun tarapyndan näme edilýär-de cezalandyrylýar bu näme borç ýerine ýetirilmedik ýagdaýynda.
Näme üçin? Sebäbi ine vatandaşlaryň hiç birisi aýdalyk kaziýet bilen hyzmatdaşlyk borçu bolmasa, hiç kim kaziýet bilen işlemese, sebäbi kaziýetiň etmeli işi şol vatandaş bilen işleşmek. Şoň üçin muny kanunlaşdyrylypdyr. Ve täze Türkmenistanda da elbette kanunlaşdyrylýar ýani bu zatlar. Allah verdi Gurbanow ýyldaşymyz ýazýar. Kaziýet bilen hyzmatdaşlyk dähil bolýar. Kaziýet garaşsyz bolmaly dälmi diýip soraýar. Kaziýet garaşsyz, ýani vatandaş bilen hyzmatdaşlygy mysal üçin kaziýet saňa näme berýär? Çakylyk berdi da, ine şu gün şu sagatda ine aýdaly bir etrapdaky bolar ýa-da velayatdaky bolar, şu şäher tapajak, seni bir ýere çağırdy. Sen Suda şondan boyun çağırýar. gaçyrma, ama boyun gaçyrmaga hakkın ýok. Sebäbi o seni çağıran olsa, sen vatandaşyň, haýsy bir vatandaş çağırylanda şol vatandaş gidämeli şota. Hyzmatdaşlyk diýmek manasy ine şu manyny berýär. Sebäbi kaziýetiň edýän işi näme? Araşdyrma, rassedownia. Türkmençe näme bolýar? Araşdyrma bolýar. Ya yani neme de bu taýda vatandaş çağırýar, sen şu suud neme oturuluşuna gatnaş diýär. O vatandaş hem neme bolýar? Gözleýüji bolýarmy, näme bolýar? Gözleýüji diýip aýtsak dogry bolýarmy o taýda? Şaýat. Owa şaýat bolýar ýa-da şaýat dogry biz. Şol suud bolup ýani başlap bitýänçe, soňuna gelýänçe şo taýda oturup dinleýär. Hem kazyny dinleýär, hem günäkär bolan dinleýär, hem adwokatlar dinleýär, ýöne sessiz dinleýär. Ve iň soňunda da nemesini berýän bolmaly dälmi şo taýda? Öz düşünjesini, pikirini goşýan bolmaly. Şonuň ýalmanyda kaziýet, ýani kanunlaryň dogry işläp işlemediğini öz gözü bilen görýär we kontrol edýän manysyna getirýär. Ýani vatandaş o kanunyň içinde de aktiv manysyny berýär. Ýani bir vatandaşlyk borçlaryň içinde şu zatlaryň hemmesi aktiv gatnaşmaly da. Ýani döwlet düşünjesi, modern döwlet düşünjesinde halk var içinde. Halk bilen bile bürokratiýa we kanun çykarjylar, ýerine ýetirjiler hemmesi bile iç içe işleýänligi üçin şunun ýaly nemeler var, punktlar var. Ýoksa monarhiýa bolsa, ýani ýa-da diktatura, monarhiýa, separa monarhiýa diýip aýdýar häzirki Türkmenistanyň ýagdaýyna. Ýani hiç kim halktan, hiç kim döwletiň hiç bir zadyna goşulşyp bilmeýär. Ine bulam näme bolýar? Häzirki Türkmenistanyň gelip ýeten derejesini düşündirýär. Ve şonuň edil tersini alsak, halk o döwletiň hemme zadyna goşulýar diýip aýtsak, ine şu ýagdaý ortağa çykýar. Ýani kaziýet bilen hyzmatdaşlyk ýa-da watan goramak, kanunlaryň nemesi, salgyt, ýani şu zatlaryň hemmesi ortağa çykýar, meýdana gelýär. Ve şu zatlaryň hemmesi dogry bir şekilde yerine ýetirilen wagtynda döwlet bolýandyr, adamlara has gowy ýaşaýandyr ve ösüş hem has bir näme derejede bolýandyr, beýik derejede bolýar-da. Bu zatlar ýöne ýere edilýän zat diýip pikir etmeň vatandaşlar hemmesiniň bir sebäbi var. Ýani netijesi var şu zatlaryň, izinden gelýän miweler var. Şoň üçin edilýär bu zatlar. Onda jogapkärçiliklere geçeli. Jogapkärçilikler hem ýanky vatandaşlar ýazylmadyk borçlar diýdim da, şo bolýar, dogrymy? Yazgysız borçlar. Häzir oňa seredýäs. O vatandaşlyk jogapkärçiliklerimiz, o saýlawlara gatnaşmagy, o wezipe dalaş etmek diýär. O döwlet döwlet guramalar tarapyndan bağışlarsınız, döwlet guramalarından talapnama diye, yani talap etmek, cemiyetçilik işlerine gatnaşmak. Yani bunun içinde yazılı olan var, bolmayanlar var. Yani bunu koşup bilýäs, biz diňe 4-4'ten alırız, vaktimiz hem çäkli, has köp uzyna bolmasın programalar diýip neme diýäs. O saýlawlara gatnaşmak diýär. O bir vatandaş. Saýlawlara gatnaşmak indi ýene Türkmenistan üçin aýtjak däl. Vatandaşlar saýlawlara gatnaşmak diýse, diňe baryp gatnaşdym boldy, men ýa-da men ses verdim, men başga işim ýok diýmek däl. Saýlawlara gatnaşmak diýmek, şoňa gatnaşmak.
netijesine garaşmak, gerek bolsa şoň netijesini dava etmek diýmekdir. Saýlawlaryň ähli prosesine gatnaşmak. Bärde saýlaw diýse o 1 sagatlyk ýöne baryp şo goluňy çekip, ýani sesini ulanyp sandyga taşlap gaýtmak, borcumu yerine ýetirdim ýa-da jogapkärçiligimi şu taýda gutarýar diýen manany beren ok. Saýlawlara gatnaşmak diýmek başdan başlap soňuna gatnaşmakdyr. Ine iň bir men Türkmenistanda görýän näme ine şu wagtda hiç kimem gatnaşan ok. Diňe şu sandyga baryp belki atyp gaýtýandyrlar ýani sesini. Başga zat şoň bilen hem saýlaw bitýär diýip pikir edýär. Ýok. Sen saýlan soň netijesine garaşacaksın. Netijesini gerek olsa dava etmek ya da şoň baştan başlap kimler şoňa kandidatlar kim ya da şu belki sen şoň kandidatlygyna da garşylygyň bolsa şonam aýtmak, şolary görkezmek, bu zatlaryň hemmesi saýlawlara gatnaşmak jogapkärçiligimize girýär. Yani soň nemede vardı bu taýda? O bir demokratik döwletiň guruluşynyň nemesi de bu, yani jogapkärçilik diýende bir watandaşyň, yani demokratiýanyň bir jogapkärçiligi bar diýen ýaly. Meselem saýlan ýagdaýynda dogry adam saýlap bilmek. Eger gördüň dogry adam ýok, saýlar ýaly. Yani görýän 3-4 sany adam bar, hiç birem dogry gelen ok. Onda saýlamazlyk hem dogry zatdyr şo taýda. Şonuň ýaly jogapkärçilikler bar. Yani näil bolsun, ýa ýurdu goramak da bu taýda. Dogry karar vermek. Şoňa benzeş zatlar da. Ýoksam ýani saýlamalmış diýse, bir sany adam goýarlar. Häzirki Türkmenistanda bolşýaly bir sany diktator goýarlar. Şonam başga saýlar ýaly adamam ýok. Ýöne şoňa da sesini vermesen işiňden çykarýas diýip arzan ýazyp çykyp git diýip öňünden aýdýamyşlar da. Eşitdim onu. Şonuň ýaly ýagdaýlar hem bolýarmyş. Şonuň ýalak bolmaly däl. Yani aýtjak bolşum. Täze Türkmenistanda hökman suratda halk sandyga gider. Yani sandyga giden ýagdaýynda da saýlajak adamny tanamaly. Hemmäniň o niýeti bir diýip aldanmaly däl. Sen ol adamyň niýetini bilen ok. Yani häzirki ýagdaý ýalak da. O hemmesi hem şol diktatora garşy diýip aýdýar da. Bilemez o onuň hakykatdan diktatora garşymy dälmi, onuň içinde nämäniň barlygyny. Şonuň üçin halk aktiv goşuluşmaly şu zatlaryň hemmesine. Ondan soň wezipe dalaş etmek diýe. Aýdyn ýani. Häzir wezipe dalaş etmek diýsek, soň wezipe parazlyk diýip düşünüp pikir ediplermi kendiýen ildeşlerimiz? Yok, on ýaly näme yok. Wezipe dalaş bolanda o taýda bir näçe wezipeler bar. Watandaşlar ýani halk tarapyndan saýlan, ýani deputatlardan tut, ýani prezident olsun, başga näme bar? Hatta başlyklar, etraf başlyklary. Ya başlyklary prezident tarapyndan näme edilýär, ya hakim tarapyndan näme edilýär. Ýöne şolaryň hem saýlan ýani nämeleri bar. Ýani brigadir diýdi, ýene näme diýdi. Şoňa ýaly ýere öz wezipeni hödürlenmek watandaşyň jogapkärçiligidir. Sebäbi eger sen şo taýda başga adam gören ok ýa-da şo işläp ýören adamdan özüňiň has akyllydygyny bilýän bolsaň we başaryp bilýän bolsaň, sen hökmany suratda şo taýda dalaş edäýmeli. Muňam asyl manysy näme indi? Dalaş etmeň manysy ine bir adam ýa-da 2 adam dalaş etmesin diýe-de näçe 7-8 adam dalaş etse şo taýda konkurensiýa ululýar. Konkurensiýanyň köpelen ýerinde de her bir zadyň hili artýandyr. Bu göni näme açyklamada hakykatdyr bu. Konkurensiýa artsa, ýarış köpelen saýy hili artýandyr. Ine onu islendik ýarış bilen deň edip göreň, 4 adam ýarışan bolsa, şo 4-ünden birincini saýlarsyň, ine birinci diýersiň. Ýöne aýdaly ýüzlerçe şol iş edip bilýän adam bar bolsa, onuň birinci bolmagyny düşündiren ol iş. Şoň üçin şol dalaş etmek jogapkärçiligi diýmek, şu adamlar köprek dalaşkär bolsun. Yani köp aralarında yarışmak o zatdyr. Güýçlüsünden güýçlüsü gelsin diýmek. Yani bu ýerde o wezipe dalaş etmek, yani saýlayan adamlaryň bolşy ýaly, saýlanjak adamlar bolmaly diýip aýtjak bolýar da bu taýda gysgaça. Şonuň üçin hem o wezipe gelip biljek, o şoňa güýji ýetýän pikiri bolan adamlaryň gelme üçin synaşmagy
o şerttir diye şonuň ýaly jogapkärçiligimiz hem barmış vatandaşlar bolup. O, Men 1 minut şu wezipe parazlygama aýdyp geçen täze Türkmenistanda watandaşlar wezipe parazlyk diýen zat galmaz. Sebäbi wezipe parazlyk bir korrupsiýa görnüşidir. Ve täze guruljak Türkmenistanda oň ýaly şu atak sistema şoňa ýol bermeýär-de. Korrupsiýaň hiçbir görnüşinde ýol bermeýär. O wezipe paraz bolup wezipe gelen bilen işini ýerine ýetirip bilmedik ýagdaýynda sistemaň özü onu zyňyp goýberýär-de. Ýani oturan wezipesinde. Sistema şoň ýaly boljak. Şoň üçin ota ol işini başarmayan adam mümkin däl gelmegi. Owa soňam adamlar saýlajak bolan üçin kän durmaz ýani. Owa saýlawlar hem näme bolar, açyk bolar, o telewizorda zatda däl, her bir ýerde şu jemgyýetiň içinde ýanky nämeler geçirirler, mitingler geçirirler, hökümetiň suratda halk islendik sorap biler ol adamlardan. Ve aňsat däl, mysal üçin 5 000 10 000 adamyň garşysyna çykyp şolardan geljek soralara jogap berip bilmek. Şu jogaplary berip bilmese sen şonu saýlamaýan aýyam. Yani bu ýanky bir filtrdir, oň ýaly näme adamlar gelip bilmez, ýani okuýpsyz adam wezipe gelip bilmez. O şu bir iki soru var, birbirine benzeş. Ali diýen bir ildeşimiz ve Murat Rezak diýen ildeşimiz ýazýar. Dalaşyň düzgünleri ýokmu diýe. Murat Rezak da kandidatura yani kandidatlary nädip keskitlemeli diye. Yani ikisi birbirine benzeş de soralar. Yani bu adamlar köplenç özleri men şonuň ýaly iş edip bilerin diýip öňe çykýarlar. O özlerini tanadyarlar, edip bilen işlerini ya da bundan öň eden işlerini görkezýärler. Ondan soň halk saýlasa şol adamlary soň şo wezipe berilýär. Ýerine ýetirip bilse ikinji ýezek hem saýlanyp bilýär. Yetirmese ikinji ýezek ýok. Ondan soň hoşgal diýerler. Şonuň ýaly bir sistema. Hakdan ýany illeşmiz ýasaý. Aslında vatandaş hemme ýerde öz pozisiýasyna göre jogapkär diýär. Doğru. Şonuň ýaly. Indi döwlet guruluşlaryndan talapnama diýär. O döwlet guruluşlary näme bolýar? Olarda näil talaplar etmeli? Şonuň ýaly. Döwlet guruluşlary watandaşlar ýanky hökümet bolsun, yerli häkimetler bolsun, beýleki döwlet guramalary islendik biri. Şolan hemmesine ýene nämeler? Awa medisina bolsun ýa-da ýene ara gatnaşyk bolsun, beýlekisi bolsun, şol nämelerden sen talap etmek sen jogapkärçiligiňdir. Eger vatandaş talap etmese hiç zady, olar hiç haçan dogry işlemeýär. Sebäbi olaryň arasynda konkurensiýa ýok. Ýine bir monopoliýaň nämesinde işleýär o sistemalar. Şoň üçin ýine jogapkärçiligi diýen ýine şu döwlet guruluşlaryndan talapnama diýilen zat bardyr. Bärde men şu zadam aýdyp geçen ýanky monopoliýa diýende bazaryň käbir pudaklary monopoliýa bolmagy has bowudur jemgyýet üçin. Ýöne jemgyýet şoňa haçan taýýar bolan ýagdaýynda gowy bolup biler. Ine şu jogapkärçiligi bar bolsa, ýani talap etme jogapkärçiligi watandaşlarda bar bolsa we şonu ýerine ýetirýän bolsa watandaş, demek käbir pudaklary monopoliýa çevirilýändir, monopoliýa öwrülýändir. Ine şu günlerde hatta 1-2 ýyldan bäri nämen Angliýaň nämesine seredip görüň, şolarda demir ýol hyzmatlaryny monopoliýa geçirmek barada halkyň özü talap edýär-de. Sebäbi biletleň bahalaryndan razy däl-de, gymmat diýerler. Watandaşlar aýdýar şonu, şolar gymmat, şoň üçin şonu monopoliýa geçirmeli. Sebäbi monopoliýa diýmek bahanyň arzan bolmagyna getirýär-de. Ýöne halk talap eden wagt arzan bolýandyr. Eger talap ýok bolsa ýa-da şu zatlara halk goşulmadyk ýagdaýynda monopoliýa en gymmat bahada satyp bilýändir. Ýani price discrimination diýilýär ona. Şu zada edip bolýar monopoliýada. Şoň üçin ine şu jogapkärçilik iň bir hatda siyasi diýen başdan ykdysadyýet tarapyndan hem iň bir gerekli nämeleriň birim kädip pikir edýän şu döwlet guruluşlaryndan talap etmäni öwrenmek watandaşlar. Ve bu bizim borcum, onu sen yerine yetirsen, yetirmesen elbette kanun tarapından cezalandıran o. Ýöne wagt tarapından ýa-da durmuş tarapından sen cezalandyrylýan. Diňe sen däl, sen goňşyň hem çagalan hem beýlekler hemmesi cezalandyrylýar da.
O wagty gelende öňden çykýar da şol öňki eden işlerin Elbette. ýa-da etmediği işlerin Elbette. diýip aýdýarlar. O ve şolardan deme de yankı demiryol barada aýtjaktym. Şonuň üçin de demiryol hemişe döwlet demiryollar diýip geçýärdi. Köp ýurtlarda şonuň ýaly. O O, Şol nämede de demir yolda da yine nämede var. Hatta Hindistan'da devlette demir yolları yöne Hindistan'ın halkı tarafından yankı şu talapnama ya da talap etmek jogapkärçiligi bolmandygy üçin şoň bahasy gymmatdyr. Biletleriniň bahasy gymmat satýarlar. o diňem käbir pudaklarda bolup bilýär ildeşler ýani hemme ýerde Elbette monopoliýa dogry hem gelmeýär. neydi de O, käbir pudakda. Yani halka hizmet eden pudaklarda diýsek has dogry bolar. Aslında şu taýda näme bar? Döwlet guruluşlaryndan talapnama diýip o üçüncü gelmesiniň hem sebebi var. Birinci saýlaýan, o saýlanjak adamlar ýetişýär. Ondan soň şolardan hem halk talap edýär. Yani döwlet guruluşuna gelýär-de saýlanyp wezipäge gelenden soň. Ondan soň izni goýmaly däl, dowam etmeli diýilen many çykýar şu taýdan talapnama. Dowamly o talap etmeli. Bu hak olur, hukuk olur ýa-da durmuş ýaşaýyşa değişli nämeler bolup biler. O diňe talap bilen ýa-da kontrol bilen dowam etmeli. Kanunlaryň nämesinde etrafında bolmaly bu zatlar hemmesen. Indi şu taýda 4-njiä geldik. Jemgyýetçilik işlerine gatnaşmak diýär. O gaty giňiş bir näme bu? Jemgyýetçilik işlerine gatnaşmak. O jogapkärçiligimizden yani demokratiýany isleýän bolsak, o täze Türkmenistan isleýän bolsak, o jemgyýetçilik işlerinde o bir jogapkärçiligimiz bar diýen näme çykýar bu taýdan. O näil bolmaly bu zatlar indi? Cemiyetçilik işlerine gatnaşmak İngilizcesi näme etdim o? İngilizcesi bunun ýaly delta ýaly İngilizcesi başgaçarak bolmaly. Yani public işlere goşulmak bolýar da. Şonuň ýaly ýeri. Attending to the public Meetings. workfield meetings ýa-da şonuň ýaly bir nämeler. Field works ýa şonuň ýaly nämeler bar. Yani umuma näme bardy? Adamlar toplanşsa ýa-da mesela bir gowuz ady üçin bolup biler bu. ýa-da bir problemany çözmek üçin bolup biler. Toplanşan bolsa meetingler hem bolup bilýär. Ya bu jemgyýetçilik işleri bolýar. Yani jemgyýetçilik işleri daşarda da bolýan däldir. Mesela üniversitet gitmek, şolan bir jemgyýetçilik işidir. Mesela ýokary bilim almak bir watandaşyň jogapkärçiligi bolup biler ýa-da başlangyç bilim almak bir watandaşyň borcu bolmaly. Yani ýokary bilim almak, ýa-ni talip bolmak bir jogapkärçilik bolmaly mıkan diýen. Yani şonuň ýaly. Yani aslında näme ýa halkyň her bir edýän işi bir jemgyýetçilik iş bolýar bu. Umuman. Elbette şu cemiyetçilik iş diýende bir adamın işi del, ne köpçülüğün işleri vardır. Edilýän her bir zatda. Ýöne her bir zat hatta yankı saýlawlara gitmek, saýlawlara gatnaşmak şolam jemgyýetçilik işleriniň bir görnüşi de. Ýöne o aýry bir şekilde görkezlen saýlawlara gatnaşmak. Beýleki nämede köpçülüğün gatnaşan işleri vardır. Aýdyşyň ýaly şol uniwersitetler hem şoňa girýär. Bayram bellemek hem şoňa girýär. Milli bayramlar bolýar, ýa-da dini bayramlar bolýar. Bilelikde bir birine garşylygyny görkezmek, ýa-ni protest, miting diýersen şu wagtda daşary ýurtda aslında edilýän zatlar şoram bizim jogapkärçiligimiz watandaşlar. Olam jemgyýetçilik işidir. Köpçülük bilen köpçülüğün aladas edilýän işlere jemgyýetçilik işi gysgaça şoň ýaly bolýar-da. Ve şoňa gatnaşmak jogapkärçiligimiz bar. Gatnaşmadyk ýagdaýymyzda bu zatlara näme bolýar? Aslında näme boljagyny aýtjak da sebäbine görüp otursa, şu wagtda Türkmenistanyň ýagdaýy bolýar, gatnaşmadyk ýagdaýynda.
şu cevapkerçilikleri borçlarımızı yerine getirmedik adayımızda yine şu zatlar oluyor. O birinci görkezen nememizde borçlarımız vardı. Borçları yerine getirmesen kanun Göremiyor. nemede kanun cezanı veriyor ya da kanundan neme alyan. Yani bu cevapkerçilikler kanunda tarafından yazılmaya vatandaşlar. Şunu deyip kanun yazmaya. Ne için yazmaya? Sebebi kanunun ona ceza vermek nemesi yok. Düşüncesen olmaya. Vaktın öz ceza veriyor. Ya da durmuşun öz ceza veriyor. Sen şu an etmedik adayında. Ona yine cevapkerçiliklerde şu zat vardır. Misal için en atan cevapkerçiliği vardır. Çağasını yetiştirmek, ulaltmak. Neredeysem kem. Ulu bir cevapkerçilik sebebi sen beren terbiyene göre çağın durmuşu şekillenecek de. Köp adam buna belki düşünmeyendir. Yani sen beren terbiyene göre şu çağa durmuşunu yankı bir durmuş ortaya çıkıyor da şun. Yani sen şu borcunu yerine getirmedik adayında çağın belli bir vaattan sonra sana yankı eneye ata değmez. Evet, sen borcunu getirmedin. Berde de nem böyle vaatın özü seni cezalandırıyor değil mi? Baba. Edil Şonyalı oku için borcu vardır yine sapakları özleştirmek. Sapakları özleştirip bilmesen nem böyle borcunu yerine getirmesen klastan klasa geçip bilen ok ya da diplomunu alıp bilen ok. Bu berde de sen kanun tarafından izarlanan o şu o kanun deyip kanun sana işçili ceza veren o. Yani o vakti gelende durmuşun öz sana cezasını veriyor. Berde de vatandaşlık cevapkerçiliğimizde de vatandaşları yerine getirmedik adayımızda kanun cevap veren kanun nemeden onu bize vaktın özü durmuşun özü bizi cezalandırıyor. Elbette bu cevapkerçiliği Türkmenistan'da yerine getirtmemek için her zat ediyorlar. Şu günde yani o bir bahane olmalı der. O bahananı düşündürüp bilmeyen vakti gelende sen şunun nemesini alyan isteme onu düşündürüp bilmeyen. Şunun için biz şu cevapkerçilikleri yerine getirmek mecburiyetinde yani borçlarımız cevapkerçiliklerimizi etmeli oluyoruz. Bayramhan diyen bir ildeşimiz yazıyor. Halk çarelerde ya da cemiyetçilik değil mi? Bir 30 yıl deyince alalı diye gülüp duruyorsundan. Ya onun yağlık değil ya bu aydlayan zatların içine giren o cemiyetçilik işem değil o. Ya onun Yok, bir nemesi yok ya bir tutarı yok o hazırki çareden çara katlaşmak işleri var ya. Ya mesela peydası yok da yani. Elbette. Yok şonun peydası ne? Vatandaşlara göre şona karşı çıkıp bir öz ara bileleşip toplanıp barıp şona karşılığını görkese olayım cemiyetçilik işi oluyor. Yani öz arasında şona karşı bir zat döretseler, bir iş kursalar şona karşı. Şu çəreden çərə gitmemek için yani studentler öz kuramosunu döredip öz aralarındaki yankı birek bilen şu katnaşıklarında şu zatları ortalıp maslahatlaşıp ne edip çözüp bileriz deyip yine şu işlere katnaşmak. Şunu çözmek için yani problemi var. Şu problemi çözmek için ortaya toplansa yine şu cemiyetçilik işi oluyor da. O cemiyetçilik işine bizim Türkmen cemiyetini koşmak kıyınırak dernekte dem görüp dururuz da şu an. Yani indin de öğrenç başladılar yani dernek ne için gerek o ne etmeli biz bu tayda. Yani bir-birlerini görenden son o bir nemanın aşağında bir çatının aşağında divaydayım. O görenden sonra düşünüp başladılar yani. O bir yerimizi görüp şu zatlar açık gürleşip biliyorsa o yüzümüze açık deyip yine bulan bir cemiyetçiliği işi de yani dernek işler. Şunun için ildeşler hükmen suratda boş vaktiniz gelip o yüz yüze gürleşeli, göreli, tanışın. Önümüzde katı ulu cemiyetçilik işlerimiz bize karaşıyor yani. Her bir vatandaşın boynunda bir borç ve cevapkerçilik olup karşısına çıkacaktır. Onun için hazırdan öğrenişmeli. Yani bu zatlara biz şu hazırdan aydıp geçeli sizem daşta öğrenizdekileri aydın ya da paylaşın hükmen suratta. Yani biz hemmemiz için ansat olacak da şu zatları bilsek taze Türkmenistan kurulandan sonra yoksa o demokratiya diyerler yani cevapkerçiliğinden havar olmaz. Katı kıyın olur son bu yağdaylar hemmemiz için. Şunun geldi umuman ama kan uzadıp durmalı aydın. Yani 45 minut govu olur. İldeşlerimiz yarım saati geçmenle hemen bilsek.
Şutayda sağ ulaşayala. İldeşler sağ olun. Giyeceğiniz hayırlı olsun. Aydın senin hem. Böyle sağ olun vatandaşlar, sağ olun. Kemine sağ ol sana da.